haqiqiy şükür näme? Bir bolýar zabani şükür, bir bolýar zabani iman, bir bolýar zabani etiqad. Bir bolýar haqiqiy iman, bir bolýar haqiqiy etiqad, bir bolýar haqiqat şükür. Haqiqat şükür näme? Şaqiqi Belqi rahmetullah edipdir. Haqiqat şükür şi men Allah'ın nimetini ýan, nimetlerikme istifade etken, motorundan, maşindan, öyden, yerden, yurtdan, denan, oğlanmışak, hem Allah'ın nimeti benim istemalımda, şu Allah'ın beren nimetini, nimetmeni, ta'lamaniki benim vücudumda bolupdu, şunu günah karşısında sarf etmelilerden. Gör Allah beripdir, şuna şükrün näme? Teleke ödemelle, haram ödemelle, teleke film ödemelle. Kulağın şükür näme? Ta'lamaniki şu kulak men bilen bolupdu, ölýän men bilen ba, şu bilen aydınlığa etmelle. Dutar etmelle, kızak etmelle, haramdan etmellerden. Ayağın şükür näme? Teleke yerik barmalle. Elin şükür näme? Teleke da tutmalle, teleke da el vermelle. Yüreğin şükür näme? Teleke da fikretmelle. Teleke da gümen etmelle. Dilin şükür näme? Gıybet töhmet etmelle. Burnun şükür näme? Teleke da itqamallerden. Ve itqatmallerden musulman doğan. Otam şu taydan hakikat näme der geleri? Hemsinaki dilimiz bilen elhamdülillah diýet. Allah'a şakir bende bolacak bolaydy.